Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 3-nji may 2026-njy ýyl. Siz bilen aral maslahatlaşjak bolýan bir temam ýa-da görüňüm. Ol hem biziň ýagny türkmenleriň Germaniýada ýaşaýan illeşlemimiziň ykbaly bilen baglanşykly. Bu habaryň başlangyjy mart aýyna degişli. Mart aýynyň ikinji ýarymynda maňa hat geldi. Şol hatda ýazypdyrlar, biz Türkmenistanly garaşdarlar ýa-da ýaşaýjylar şumal Germaniýada ýaşap işläpýär. Ýöne pasportymyzyň möhledi guturdy, wizamyzyň möhledi guturdy. İlçihana barýar, hiç ýyl kömek edilenak. Biz şuň 30-dan 30 bilen 40 aralygynaky ýanky Türkmenistanyň garaşdarlary ilçihanyň öňüne bugün erte barmakçy. De şol hat ýazypdyrlar, şoňun tekstini uradýaly bir gyzyň adyndan. Men adyny aýdyp oturmaýyn, sebäp bol aňyrsyna kim bar ýok, ol belli däl. Şu haty ilçe gowşurmakçy bolýar, sebäp ilçe biziň halymyzdan habar tutanak, kömek edenak, barsagam ilçihanyň işgärleri ilçi ýok, o tak gitdi, bu tak gitdi, ýa Aşgabatda ýa ýene bir ýerde. Garaz biziň her baramyzda paltamyz daşa degýär, ýanky bir üýşmäge de ursat berilenak, ýanky bir Germaniýanyň polisi üýşmäge ursat berenak şu taýda. Biz diýdine barjak video zada düşürjek. Bolýar diýdim, onu siz düşürüň, suratlaryny bize uğratın, onsoň men şu bilen şu materiallar bilen çykyş edeýin. Şeýle görüleşdik. Görüm boldy, ol adamlar ýanky aýdyp durdy. Daşawdan 15-20 ýigit bar, Mardan bar, Aşgabatdan bar diýip. Biz üýşüp barýar. Şu malam üýşüp otyr, şu taýda hat ýa-da ýyllyp mene maslahat etdik diýip. Menem bolýan garaşyp otyryn, haçan bulardan habar gelerkä. Hiç ýyl habar ýok. O gyzyň bol çekken hatyna şol ilçeň üstünden düşürýär-da, ýene ilçi plany kabul etmeli sagatlar şu, kabul edenak näme? Ütkeşik hiç tat ýok. Bolýar. Bulardan hiç ýyl habar ýok. Soň aprel aýyna geldik. Aprel aýynyň 13-nä ýagny men doglan önümde hat geldi. Ýene de Germaniýada. Onu eýem bir zenan maşgala ýazypdyr. Ýanky internetdaky ýa bir aýdaýly. Ýerde diýip aýtsam kançada düşnükli bolar ýaly. Nickname bilen ýazypdyr. Şolar ýaly ýene de bizene Germaniýada şolar ýaly bize hiç ýyl kömek edenak ilçi. Siz şu barada ýazsaňyz ýa-da çykyş etseňiz bizim hoşal bolardyk, aňyrkylary täsir eder ýaly diýip aýdypdyrlar-da. Ýöne bärde kim täsir etmeli, oňa nädip täsir etmeli? Men şu bäçede otyryn, olar ýemede ýanky Germaniýada. Men şu borşy ýaly ýazdym, onuň o gyzdan soňra bir ýigit çykyş edýär, oňam nakamy bar, ýani YouTube'da ýa-da WhatsApp'da. Aýdyp oturmaýyn, soň belki şu nickname bilen ýurda çykýandyr. Ýan gelmesin diýip aýdýan ýoksa o gyzyň kim bar? Diýjek bolýan zatym, maňa diýýärler, ýa sen şonu ýazdy, bir düşünür ýaly edip çykyş edip ber. Bize rehmleri insin, bize vizana açıp bersin, pasport bersin, kabul etsin. Bolmasa da özün gel, ştak, Germaniýa bize miting açıp ber, biz bilen bile miting geçirdi. Ondan men olara da hat yazdım. Ulgyda da yazdım, bloguna da yazdım. Birinciden men Germaniýanyň grajdanyny da, men Şwetsiýanyň grajdanyny. Men Germaniýa syýahat edip baryp bilýän. Siz bilen duşmaga da men mümkinçiligim bar.
Ýöne sizin öňüňize düşüp men Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde miting geçirmäge men hiç ne hakkım var ne hukugum var. Men sebäp Germaniýanyň garajdanyny däl. Eger men şol mitingde gatnaşyk bolsam, ýa şol mitingde geçirmeli bolsam, onu öz adımdan arda ýadyň Germaniýanyň şol Berliniň polis hemesine gullugyny ine men plany Şweýçarýanyň garajdanyny pasport nomerym özüm hemmesini görnüpdir. Plan aýyň planjy çetlosyny ine şol Germaniýada bir kanun ýaşaýan Türkmen garajdalary ýa Türkmenistanyň garajdalary olan adlary, familiýalary, pasport danylary hemmesini görkezýän, pasport möhleti geçipdir, wiza möhleti öçüpdir. Şolary ilçihana uzaldanak bolar, inni sizin döwletiňizde ýagny Germaniýada bir kanun ýagdaýda galýar. Maňa şol mitingi geçirmäge ýa-da gurnamagy ursat berin diýen hatura diýen. Şo taýda da görkezýän mitingde gatnaşyp adamlaryň sanyny we şo mitingde ediljek talaplary onu edilmeden o ilçihanaň agdyna barsaň o Türkmenistanyň territoriýasy. Men o da 20-nji ýylda aýtdym. Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne barmaň Türkiýede. Ol şu ilçihanaň territoriýasy. Ondan ol köçe bir taraplan köçe. Siz oň öňünde durup ýol hereketini beklemäsizde hiç ne hak bar ne hukuk bar. Ana diýilen etmän bararlaryň gören gününi çeken jebrini ýa jepatyny soň görensiňiz ilçihana surata düşürdi. Soňam ýeke şol adamlar ýygnap ýok etdiler. Nira gitdi şol adamlar? 20-nji ýylda hani bardylar şo ilçihanaň öňüne. Ene şular ýaly zadyň gaýtalanmagy üçin Germaniýada men şular ýaly olary teklip etdim. Ya özüňiz çykyň, suratlaryny düşürüňde bize ugradyň, biz çykyş edip aýdaly. Ya bolmasa da men barmaly bolsam şerti şol. Oňa da pesinden bir 2 aý wagt gerek. Ol şuny ýazanyň bilen erti maňa Berliniň polisi jogap berenä. Ya berjegem de. Belki razylyk bermez. Enni şu taýda şol maňa çykyş etdiýän illeşlemiz var ya ýurtdaşlamy. Enni şolar özlerini ýüzüni açyp barmaly boljak ötä. Özleri maňa öz hakyky pasportyny danylaryny uratmaly. Men gatnaşýan şu ta. Men bar men durjak. Halmurat öýüniň ýanyna şol talaplamamyzdan bile gerek biz çykýar. Men şolum hürmetini ardy halyny ýetirmek üçin ýa şolary gollap bolmak üçin öňkü Türkmenistanyň öňkü deputaty hökmünde men barar, näme üçin ýok. Ýöne sizin hem etmeli işiniz var diýip düşündirýänni. Ene şondan soň ogyda ýetik gitdi. Ene şuny aýyň 3-i olam 13-i ene 20 gün geçti. Şo gidişine gitti. Sonra ondan soň bir hepde sonra ol ýigit çykdy. Ay adyn Murat diýip alaly şo. Murat diýip ýazylýan öz nickname başga. Halmurat diýdi başda şu zatlara aýtdy, ne diýdi o haramzady biziň diýenmedi edenak, o kömek edenak, pasportlarymyzy çalsanak, wiizamyzy çalsanak, biz näme etjegimizi bilemdik. O näde biz bunu düzeltmeli. O giderler hem diýdi, ýygyna çykyp bilenak, olardan näçe $1000 pul talap edýärler. Ýygymyzda da çağalary da eklemäge gazanç eklenç ýok. Eger biz ýurduň içine girip çykmak bize soň mümkinçilik bolmasa biz näde ekläýil çağalarymyzy. Ýazan radyny men aýdýan. Şular ýaly terzde. Onuň aýdýa öýme diýe, siz diýe şunu ýa gurnasaňyz gowy boljak, şu işleri etseňiz gowy boljak diýip maňa öwredi näme etmeligini. Bolýa o ýaşkyçydyr, o akyl berse, olam düzül teklip bolsa kabul etmek bar, bizim borcumuzdur. Gelecek ýaşlanky, ýöne o taýda bir arsenal nazarno diýär-de ortlar bir peýdal, bir hoşa ýok şu taýda işe peýdaly boljak. Onuň özlerine de umumy işe peýda boljak hereket ýa teklip ýok. Sonra maňa aýdýar Oňa da düşündirip ýazdym, şular ýaly boldyny şeýle bolmaly, beýle bolmaly. Ondan o şu men diýär da atdym üstüne böküp geçýärdi. Maňa diýär, Almurat diýär, siz diýär, ene diýär. Şu mahalleýe hemmäňiz birikmeli. Şu ýurduň daşyna çykan bir oppozisiýa bar bolsa, beýleki bar bolsa, hemmäňiz şu mal birigip bir çukura tüýkürip şu
herekete başlamaly, bizim ýurda barmaly ýa-da siziň arkaňyz bilen. Zahatlary düşünürip ozal ekrana näçe gedek aýtdym. Bir mümkin bolan zady etdik, edýäs edersem, mümkin bolmadyk zady biz näme edeli? Bir bu taýda o gujoklaşyp ýurda gitmek gerekkel, näçe gedek aýtdym. Her bir adam öz watan üçin, öz halky üçin näme edýän bolsa etsin, görkezsin, şoňa ýygyna da ýa şoň pikirine de kim onun ýanmalda kim ýygyna düşmek isleýän bolsa ýa deň ýöremek isleýän bolsa hana akýor, biz hiç kim öňüne päfil beremzem. Ýöne birikip bolmajak zatlary biriktirip biz ýurda nenen maralýan sorag bar, men şonu oňa da berdim. Bolmajak zatda birikçek adamny birigem işläp birigip diýenim şo bir ugry tarap hereket edip otyr. Meselem gelli karet ana öz hukuk goraýjylar bilen ne şol halkyň hak hukuky üçin şol bir sany öz elden gideren emlägini gözüne basyp almak üçin hereket edip otyr dünýä ýanky adil suwdynyň öňünde. O bilen hiç ýyly ýamanlygymyz ýok. Ol öz tarapyndan hereket edýär, biz öz tarapymyzdan. Bize gerek zady biz haýyş edýäs, olar şonu özlerine alyp işläp otyrlar. Meselem meni ýanky Merdan Muhammedowmyň işini ýa Umyda Bekjanowyň kardeşimiň işini olaram şol ýetirmeli halkara guramalary öz gurbanyň çatdygynyň, güýjüniň ýetdiginden ýetirip otyrlar. Biz olarda närazy bolmaly. İşleşip otyrlar. Dogry, olaň öz işi bar, biziň öz işimiz bar. Bize bir-birimiň ýüzüne serip işleşmek gerekkäli bir ugry tarap. Şon sany hany Amerikadaky denan gyzymyz bar, çemen öre. Ýani o bilenem bir tapar işi bilelik dedi otyr. Olam biziň hemme kynçylyk ýerimizde ýa kömek ýerimizde dik durup o erkegiň etmedigi işini edip otyr. Biz üçin sag bolsun. O ben hemme bir saçaň başyna oturup görleşmeliler. Ondan daşgary ne biziň öz guramamyz bar. Milli Halaset Komitetiň içine girýän guruju meclis bar. Muň içine girýän onu goly saýtymyz bar. Denarlar bar, erkekler bar, ýaşlar bar. Ýaşlar şollar bar. Biz öz işimizi edip otyr. Men şonu düşündirjek boldum. Oňa da hem size de ýurtdaşlar. Bu taýda hani gel bir çukura tüy köreliň baralyň dep bir taglimaty birek gabat gelmeýän adamlar nädip birikdirjek. Ene sonra şu haty mana ýazan ýigide de sonra şoň arkasyna durarlary da sonra halkymyza da sonra biziň gurjak bolýan täze Türkmenistanymy bilen göz öňüne tutýan Türkmenistanyň düýüp göter ütgeşik. Biz ilkinji nowatda parlament dolanurşun ýa guruluşun tarapdary. Biz prezident dolanurşuna düýüp teýkar garşy. Ýöne biz garşy bolanmyz bilen onu biz şol istiýat ýok edýäsel. Ýok, ýurda baramyzda referendum geçiren halka teklip eder. Öňküňiz ýa depäňizde bir adam galgap oturmalymy, hemme zat şo çözmelimi ýa-da size ine parlamente geljek 125 deputatyň çykarjak kanuny bilen özüňizi gorap öz hak hukugyňyza ýa bolmalymy. Haýsyny halk istese şoňa ses berer. Ýöne men bilýän halkyň şu parlament dolandyşa ses berjek. Sebäp 3 tane haramzadadan halk ýadydy, peten beýdar çykdy. Şoň üçin beýlekiler Gurban Gulyn aýraly, ogrunaýlar men gowy, men onu gurjak, men muny gurjak diýdi. Ay şunu gurmadan ozar bir halka salat almaly, keňeş etmeli. Gerekmi şol halka? Bular ne konstitusiýany okapdyrlar. Ne de halkyň pikirini bilir uýa. Öz pikirini halkyň gerdenine dakmakçy, ýa boynuna ilişdirmekçi. Bir aýdýa men ne halifat gurjak, Türkmenistan, Yemen, musulman ýanky Arap döwletleri ýalyny patşalyk bolmaly. Konstitusiýany okan görüň, näme ýazylyp otaýdy? Türkmenistan dünýäwi we demokratik döwlet. Nädip ol konstitusiýany ýerine aşan, aýaňyzyň aşany pylçap urýany, onda siziň Gurban Gulyn ýa-da oň ogluny näme tapawdyňyz bar? Ýok. Bir aýdýa men ýan diýe, saýlaw geçirdim, men halk saýlady, 400 000dan gowrak adam maňa ses berdi diýe.
Men eýan Türkmenistanyň elektron prezidenti. Güljakmy sen muny? Aglajakmy? Bular halky samsyk görýär. Näme bu? Buňa näme düşünmeli? Saýlawyň bir öz geçiriliş tertibi bar, düzgünü bar. Siz registrasiýadan geçdiňizmi saýlaw komissiýasyna? Saýlaw komissiýasynyň ardaňyz kabul etdimi? Gatnaşmak üçin sizi şol gatnaşyjylyň sanawyna goşdymy sizi dalaşgarlar? Ýok hiç de. Biz ya elektron görnüşde geçirdik. Geçiren bolsaň protokollary nerede? Gatnaşan adamlaryň ady, familiýasy, pasportny danylar hani? Görkezim. Maňa gerek gel. Siz dünýä jemgyýetine biz saýlandyk, ene şularyň adlary, familiýalary. Ene de beren sesleri. Görkezim nähil tertipde ses berenler. Ýok. Şu Qurban ulyna aýyrsak bolýar, men barsam ene polisden maýlygym ýokarlandyryr, ýa-ni bir prokurorlaryň mehemelerin. Bu näme alamaty? Diýmek, maňa şol hakimiýeti şol kursiýini beriň. Men emir iýjegimi ýykalyn, halk näme bolsa şol bolsun. Biz o zatdan tarapdary däl aslynda ýurtdaşlar. Şoň üçin bu adamlar bilen birikme hiç bir mümkinçiligimiz ýok. Ne moral taýdan, ne adam karşılıkdan ýok. Halky arlap ýene de boka sokmak bu nähil bor. Bizim ýaşajagymyzy ýaşadyk, görjegimizi gördük. O zapara bilen ýaşymyz bir çene bardy. Bir näme o dünýäde oturmaly körsüde. Ýaşlary ýetişdirmeli. Ýetişdirme motiv. Şularyň öňüne badak atyp ayaklarından asylşyp oturarlar ana. Şu ýaşlaryň ýurda barmadylygyny isleýärler, barmak şular barmakarlar ýok etmek isleýärler. Öňe çykany hani idenekledip durly ýoly bilen akidik gidip oturdyň. Bizim ol Merdan Muhammedowymyzdan başga da bar. Ýöne şul adamlar bilen nenen edip bir kilometr ýol geçeli. Ştaýdan Türkmenistana Şweýçardan 6000 bolsa, men şular bilen näde 1 kilometr ýol geçeýin. Bulan etjek bolýan bir zat, biziň etjek bolýan düýbünen maşada. Ondan näme ýurda bar, bizni o pişme paýlaşan ýal kursu paýlaşmaly, uruşuglan etmeli. Ýok. Biz aýdýar, ene lüstrasiýadan geçelim. Geçirelim şol lüstrasiýa. Birinin ağzından çıkanak geçir şonu. Ýok. Sen iýen tohun bilýärler. O maňa da barmak çomul diýerler. Seňem jogap bermeli zadyň bardyr. Höwes bilen berer. Çağılımy alyp baran şota. Ýöne şu mahal maňa ýa men maşgalamyň üstüne töhmet atýarlar. Wagty geler kelläňiz bilen jogap berersin. Ýöne bu taýda men näme diýen peýdasy näme cezalanırmacak bolsam. Ýurdun içinde halkyň öňünde hani şu taýda ýüzleşersem onuň kimin günahkardygyny, kimin cezalandyrmalygyny şu taýda çözülýär. Adalet bora. Ikinciden biz aýtdyk. KGB hemme arhivini galdyrar, açar, halka hödürler. Görün, bakın, seredin. Kim hatsan näçe wagtda öz halkyny satypdyr, ýa şeytana hyzmat edipdir, ýa orsa, ýa da öz halkynyň garşysyna. Kim näçe pul ogurlapdyr, nira çykarypdyr, näme edipdir, hemme açyljagy. Nina giýdensin bilen. Ýörenip durap, men ozal ençe gedek aýtdym. Dünýäde şular ýaly guramalar bar. Halkary guramalar. Esasan şol Amerikalyň guramalary ozal şol geýdin gulluklarda işläp pensiýa çykypsaň öz başyna bir hereket döredýärler. Ondan haýsy döwletiň adamlary nira döwletiň puluny ogurlap äkidip goýupdyrlar ýa harçlapdyrlar we nerede ýatyr? Nähaýsy emlakları bagyşlanan. Olarda hemmejik zat bar. Şu akly şolaň açan zadyň ýa bilýän zadyň 5%-den ýa 5 götürün şol gurama bersen galan 90% sen öňüne fakt edip goýýar. Ene Türkmenistanyň baş prokuroruny iş. Ene şu materiallar esasında şol çıkarılan döwletleri arda ýazýar. Ene bizim döwletimizden ogurlanyp gidilen pulun hasabyny sizin döwletiňizde şular ýaly emlak alınıpdyr, şular ýaly firmalar we şular ýaly köşkler gurulypdyr. Gaýtaryň ýygyny. Bollugy tordy. Nire gitsin olar? Ene
şonu ettirmejek bolup bular şu KGB'nin arxivlerini açtırasy gelene. Hi eşdiniz şu bizim yankı Milli Halat Komitetiminden ya Gurzu Meclisimizde şolun agdalarından daşgaryn bir şu gurrun etdimi? Ya şu bir şu gurrun agdadymy? Ya bir şu gurrun golladymy? Şolun aýdýany dogry gel bizem şoňa razy edip. Ondan soň biz ikinci ya üçüncü ädimi äder. Bilelikdim ya bir ogurdum. Ýöne lüstrasiýa bilen yankı KGB'nin arxivleri açılmadan biz bilen hiç birisi bilen bir adamı açıkkal. Özüme açıkkal. Sebep sonra ertesi gün biz bile hani geldik ha bizim kömek etti ha biz yurdarlık ha nimetti. Yok. Alyan bolsanız biz siz alın. Biz alamızdan son şol bizim teklif ediyen zatımız var. Halkın ıkbalına koyuyoruz onu şu meseleleri. Şoňa razy bolsaňyz gelin. Yok razy bolmasaňyz oturun yurdunuzda. Ýöne ýerde geçti. Lüstrasiýada geçiriljekdir. Ýerde geçti. KGB'nin hemme arxivleri açyljakdyr. Adalet şonu talap edýär. Gep menne de del, Saparagada da del, ýene bir ýerine de del. Eger gurjak bolýan döwletimiz täze Türkmenistanyň kanuny döwlet boljak bolsa, onu biz kanuny nesutaýdan başlamaly. Hemme etjek bolýan işlerimiz, hemme bizim gurunajak bolýan döwletimiz ähli bizim planlamamız ýazylgy dura. Düzgünnamalaryny çelli. Alın okan, yalan bolsa, ýalňyş bolsa çykyn, aýdyň ine şu ýere bilen biz razylaşanda, onu biz sorak görelik, näme üçin razylaşanda. Yok. Bulan üstünden bök geçerdi başga da diýerler. O halkymyzyň ýagdaýy agyr, gaty, kyn. Ýöne şonu öz siyasi pırlılıklığınız için ullanmak gerek geldi. O taýda halk ýere çörek tapma gözyaş da kuwatir. Sizem şol halkyň şu gözlüğüni ýagdaýyndan ullan özüňizi hondan märh edip görkezýär. Başlan. Siz hemmäňiz ýyrtyk torbadan dökülen ýaly 20-nji ýylda get başladyňyz. Mundan azar başlaňyz kimiňe şanyny ýatdyňyz siz? Size soru. Ha? Näme üçin halk mundan azar eýelik etmediňiz? O diktatura 91-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. 20-nji ýyla çeldi. Birden hawa näme boldy size? 29 ýyllap okladyňyz. Nirde ýatdyňyz? Näme üçin çykdyňyz? Ine sorak size. Kim uğratdy sizi? Kim size meçe berýär? Sebäp şu halky gulçulukdan çıkarmak isläňiz hiç birin. Şu wezipe görüşi, wezipe uruşy. Inni bir şu pasporta zar var, oturan yurtdaşlarımız var Germaniýada. Olaram menden haýyş edýär. Sen gelle bize eýelik et. Ola bilen bir biz şonu ýurda alyp bilersi. Maňa beýle maslahat gerekdir. Maňa beýle ýolum gerekdir. Birgen morsaň sana barın şola bilen birinde ýurdalyň. Ýöne ertesi gün bu gulçulukdan çykyp mundan beter gulçuluğa düşersiňiz. Onu men ondan aýdym. Grajdan şu turjak olam görünüp dur. Bizem bärde arkaýyn ýatyp olur, ýol beresimiz ýok, bir kanunçylyk ýol bilen gitjek bolsa. Biz açyk aýdyp berdik, näil terde gurunajak bolýar täze Türkmenistan. Halka erkin şertde saýlaw geçirmäge biz mümkinçiligi döretjek. Halk kimi nämäni haýsy ol saýly ol özüne bagly. Ýöne şol 2 aý saýlawdan öň düşünür şu işlerini geçirmek hemme kişiň haqqy bar. Şu prezident dolanursun tarapdarlarym, parlament dolanursun tarapdarlarym hana telewizor çykyş edip ýoluny we prinsipini düşünürseler. Näde döwleti, milleti şu 30 ýylyk gulçulukdan çykarjak, näde täze Türkmenistany gurjak. Aýtsalar. O bir adam, 2 adam işdäle bir döwlet işe. Döwlet işini, bir gadyrlyk işini görmedik adamla gelip şutaýda inni biz döwlet dolandyrjak diýip. Bir ilki wastan bir halk bilen işleşin. Halkyň ýagdaýyny bir işin fiýlan. Bilim problemany. Ol daşyndan oturup bir adama kömek edeniz bilen ol 3 milyon adama kömek etdiňizler. Ýurt hemme tarapdan çöküp ýaty. Şoň üçin Germaniýadaky yurtdaşlarymyza ýözlenýär. Size berjek maslahatym.
Siz häzir şol Germaniýa ilçihanyň öňünde birinjene miting gurulmaýarlar. Näme üçin? Täp siz agdy berdiler. Siz hemmäň şumaha arda ýazyp polisiýa bar, o şo taýdan özüňize miting geçirmäge radylar bilenler. Bir ikinciden şol borlu bir miting geçirdim diýeňizde de size pasport ýa wiza berjek bolup oturan Türkmenistan hökümeti barmy? Ýok. Demek bu bir boş howany sarsyran ýaly hereket bolýar. Ya Reşit Meredow'un size haýpy injekmi? Ya bilen akmal, gören akmy Türk bollan durmuşyny. Germaniýada hany Türkiýede 100 miňlerçe adam ýatyr. Şu mahal pasportsuz ýa-da wizasyz. Orsiýetde de şoň ýaly Belarusda da, Ukrainada da. Beýleki döwletlerde de şoň ýaly. Hawa çözjek bolsa görmän nur. Ya şo pasportlar edilämeli zat yüzlerçe gezip düşünür baýtdy. Şo Türkmenistanyň pasportlar bir at koyulmandyň peçat basylan pasportlar urady ilçihanada şo taýda kime derur bolsa ýazyp bol çöküp pasport näçe dollar? $10, $20 şo puluny töledip adam pasportyny uzatyp bermeli. Edilýärmi şo? Ýok. Siz adam hasabyna göre naklary aňakylar. Ine gurlup sizi çıkardılar. Gırnak deyip sizi çıkardılar. Şol işen siz berjay edip otursun. Gör bak dırnağınıza degmeyen milletten pokun artıp çağılığınızı ekleyen iyiliğinize kalırlar. Olan durmuşu hası kıyınlaştı. Ine görüp otursunuz 12. Aprel'den başlata 1. May'a çelli. Onlarça yemi diye kanun çıkardı diye Urban Gül'ün doğması. Hemmesem halkın karşısına. Hiçbirine halka peyda bolsa nere cinnet gelecek peyda yok. Hemmesi halkın karşısına. Kimden tutýarlar indi? Mektep okuwçylarynyň başlaýarlar. Ya bulan hemmesini diýenler enatasy Türk'tü. Hyzmatkar bolupdy. Şo uğra diýänçe pullaryny bular az görüp şonu köperçek bolup çağalaryny jerime salýarlar. Dürlü terdi. Uruşkan bolmasa da jerime, mektebe gelmesen hem jerime, sapanı bilmesen hem jerime, eşiğin olmasa da jerime. O çağın näme hasabyny okamalya, ýaşamaly. O çağa pullup agdyny olup görülýärler hem o çağa diňe 3 ýaşaýança berilýär. Ondan soň ýok o çağa. Döwletiň hasabyny. Men ýaşap oturan Şweýçýamda 18 ýaşy dolýança çağa pulu bar. Şol çağa yeterlik pul berilýär, iýmek ismini. Bizde şol edilýärmi? Dünýede 4-nji ýerde, gaza diýip agdyny olup görülýär oturan. Ala Samsun ýurdun edilýärmi şol? Ýok. Onda siz näme mundan beter näme garaşmaly ýurtdaşlar? Soňky ýemesin aýtdy şol yetmeýän puluny siziň boýnuňyza ýükledi. Şu ýurdun daşyny aklyr, siz şu taýda ýykylyp ölýän çaňyz, şo ýurdun içinde galan aýal eftadyňyzmy, çağılyňyzmy, ärleňizmi şoňa hyzmat etmeli. Atalaryňyza. Şo şolar ölýänçe. Siz bir ýerlerde ýykylyp ölüp galyrsyň. Ölelliňizi almadym. Haýsy biriňiziň jesediňizi ýurda uratdylar. Hana aýdyn. Ýok. Inni siziň maňlaýyňyza gelip diýen iň soňky şu. Siz şumal Türk'te gazanýança puluňyzdan şolak aňyrdak iýjek puluny ýetmeýär. Bir çağıdır da bir gün mektebe gitmez, bir gün yaraman ýatar. Olar farky ýok. Gelmediňmi jerime, gelmediňmi jerime. Enatasy ýokmy? Saklaýarlary jerime. Hani ýetişdirbilýän bolsaňyz pulu ýetişdiriň. Siz gece güni 24 däl, 34 sagat işläňizde de ýetişdirip bilmeýän. Şonsyzam siz hepde de bir günem diýinjiňiz ýok. Şo agyr hassamy akrytgärleri seredýärleri men habar bilýänmi? Ýeke gün diýinçi ýok. Şonda da ýetirinip bilinýär. Indi 1-nji maýdan başlap siz näme uradaýyn? Daş gemiriň Türk'de ýöne ýygyň dakylarda ýetmeýär. Hawa indi näme etmeliň sonra dura ör boýuna galyp. Onu gelip bir edip bermelim size. Näme üçin şeýle zatlar bolup geçýär? Näme üçin bolýar? Kimiň günäsi bu taýda? Sizin halkın günahı. Siz yol berdiňiz şu zatlara. Siz öz erkiňizi, öz sağlygyňyzy, öz hakkyňyzy lükgelen o haramzadylaryň öňüne taşladyňyz. Näme etseňiz ine men
Enametseňizden men maşgalam. Edme matyly. Sizden ses çıkmasa näme olur? Siz ullanmasyn. Siz hakykatdan bağışlan yurtdaşlar. Men şunu janym ýanmaýdy. Siz hemmäň şumaha, şu Berdi Muhammedow bilen maşgaladan elinäki gol we gyrnak. On töweregindäki şol ýanky eller taýaklymy gerden pagorlymy, egini pagorly. Olaram şo taýdan galan gaçanyp günni görmeli. Indi olara da mümkinçilik berdi. Ýolly ozal meselem $50 alýan bolsaňyz indi $150 at bilersiňiz. Köçe düzgünni bozar üçin. Bağışlan yurtdaşlar. O taýda köçe barmy? Bozar ýaly. Hemmejil akanak çukanak. Asfalt barmy? Maşyn sürer ýaly. Ha, şonu düzeltdilermi ilk baştan halktan bir jerime almadan olur. Size şol ta ölüp ýykylýan çaňy siz salgytdan çykarjak däl şolar. Siz o yurtdan, o ýurda göçüň, bu yurtdan, bu ýurda geçiň, bu ýurtda $5 köprek tölenýär, Amerikada $10. Ýöne näçe güne sizin gurbuňyz satar. Ýygyň daqylary şuun kun aýdaýly meselem her biriňiz $200 ugradiýan bolsaňyz inni maý aýyndan başlap pesenden $500 ugradym. Pesenden olam ýetmez. Bular ýene bir oýun taparlar. Ondan siz şu taýda ılgap şu bir sutkada 16-20 saat işlemeli. Näçe aýt wagt içerli sizin saglygyňyz ýeter. Sizin saglyk gowragyňyz barmy? Strahowkanyz barmy? Keselhanaga gip arkaýyp özüňiz döwletiň hasagyny bejerdip bilýärmi meselem şu wetse dakyýaly? Ýok. Siz kime gerek türkdedi? Hiç kime. Pense barmy size? Ýok. Şunça gezek aýdyldy, diňlemediňiz. Hawa inni gezek geldi, inni siz çyňsarsyňyz. Şu wagtyny edilmedik iş, soň boýnuňyza gat agyr daş bol, dakylýar. Şol daşyny inni dakyldy. Inni özüňize gereňiz saýlan. Ýa-ha ýurduň içinde galan çağalyňyzdan, en ataňyzdan, aýallaňyzdan, erleňizden, ogulluňyzdan, gyýlaňyzdan geçiňdi, özüňize iýmet iş ýaşamaly bolsaňyz, şu taýda gazanýanyňyzy, ýoksamy 6 ay ýetmän size mölk gidersiňiz. Şolara pul uğratjak bar. Soň olar öňde soň dölmeli bar. Sebäp näme üçin? Siz barıp ýurda eýilik edeňiz. Siz barıp ýurda çağalyňyzda eýilik edeňiz. Siz şol hökümete garşy durmakdan boksaçýaňyz, bir edip bermeli size, agzyňyzda çeýnäp bermeli. Şonu da ýuwutmagy ýaltanýaňyz. Ine şoňa geldik biz. Menden gaty görmäň hiç zat. 6-7 ýyllap soňky döwürde şu ekranyny giýje güni düşünürk geldi. Mundan beter nähilde düşünürmeli. Sizi yellen suwdan gowrap daşyny bäbek gundan ýalatip, ine adamlar şeýledir. Men beýdeýlim, men eýdeýlim, ýurtdaşy bir ýalňyş, bu dogry. Hani netijesi? Ýok. Siz gul bolup ýaşamaga kaýyl. Kaýyl bolsaňyz, onu derdiňizi çekip oturuň ýurtdaşlar. Ýok, biz özümiz ine ata baba ne verilemedi ýatlajak, biz şoluk nesili ya ne beresi biz hakkym üçin göreşek diýen hana düşman ýurduň içinde. Barın gidinde şu taýda hakyňyzy talap edin. Ýurduň içinde näkelerde şonu ünnän. Näme üçin mekteplerde bir uruskasy ýok üçin iştirak tölemeli. Näme üçin mekteplerden baryp tahýa satyn almaly, ya mata satyn almaly. Başga mata ýok, başga tahýa da ýok, başga uniforma da ýok. Sebäp gullar, gyrnaklar bir eşikde ýaşamaly. Bir ozallan gelýän däpdesi. Seredin, gulçuluk meselen asırlarda nädip gelýän. Garip gasaryň çagasy geýmäge iýmäge tapmasa bula näme etmeli? Nerden bular özüne horuşluk tapmaly? Şu zatlar oýlanyň tez ýurduň daşyny işläp berildi. Men size bir zat aýdym. Men eşitdim, o beýnamyzlyň çägi bar dip. Ýok eken. Türkmeni degişlikde ýok eken. Kümsüklik artykmajy bilen bar. Bir manada artykmaz, bir manada kempin üstünden taýak döwmegine okuýuňyz bar. Ýöne birek wah edip birek goluna tutmak häsiýet türkmenlerde galmandyr. Ene men şonu görüp otyrym. Men barkam ýurduň içine bardy. O zatlar ata baba gelýän däpde soru. Goňşa korasy bilen bile. Ýöne hiç zat ýok. Dogany ýagy we düşman.
Siz şunu halk özüňiz birek etdiň. Biri gelip sizi arda ýazdyrana men doganma düşman bolayyn. Ýedi otyňyz özüňiz meýleti. Şoň üçin aýtjak zadym şu Germaniýaly akylyň üstünden size ýetirýän ýurtdaşlar. Hana inni gaty çykyp bolmajak agyr ýüküň we daşyň aşagyna goýulýar. Birinji maýdan başlap. Çekip çydaýan bolsaňyz 100 ýaşa gözüňizi ýannak bilen süpüriň. Ýa-da öz hakyklaryňyz üçin görüşe çykyň. Ýollary belli. Müňlerçe gede gaýtdyk. Oğurluklary döredim, oğurluklaryň üstü bilen bilelikde hereket edin. Öz ara gürleşýäňiz, näme problemi bar, näme çözgüt bar, näme etmeli. Şol mektepde şu zatlar talap edýän bolsa, mektepde ýygnak geçerlerini, mektep direktoruna baryp, 5-10 adam arz edip bilen zakmy? Näme üçin biz tölemeli? Çağan galamy ruçkozy beýlek üçin. Şo taýda hiç bir zat ýazmandyr. Ýeme Gurban bolýan dogmasy. Mugallimlaň jogapkärçiligi bar edi. Ya mektep direktorymy, ya zawçymy. Onu näme üçin hakalya çağa akyl öwretmejek bolsa, bilim bermejek bolsa. Diňe gitdimeşek, geldimeşek, alýan bilimlerim ýok. Şo taýda Türkmenistanyň şu mektebi oturanyda 100den 5 sagy para berip ýokary okul jaýyna girip belýär. Galany ýene de şol daýhançylykda bolmaly, paxtaçylykda bolmaly, gulgurnak bolup ýaşamaly, ýa türkçe çykmaly, hyzmatkar bolmaly. Ine şoň üçin ýene de jerime salynmaly. Okulman nestin beýde okuljak bolsa. Näme ilim alýa çağalaryň şo taýda, ýa näme bilim alýa. Ine size jogap ýurtdaşlar. Oturun, oýlanyň, özüňize gerek netijeni çykaryň. Son gaýtjagymyň şuny aşam nesip bolsa, ýekşenbe gün sonra jogap gepleşigine men çağırdylar, men barym. Sonra olanyz bar bolsa şo taýda berip bilersiň. Sag bolun, saglykda görüşelim.